Banklar deriňelýär, käbir bank işgärleri beýkanun kartamallaryny aýyplanyp saklany. Şu günler Türkmenistanyň kanun goraýjy edaralary ýurdun banklaryny, hususan döwlet daşary ykdysady iş bankyny we senagat paýdarlar täzecilik banklaryny barlyga geçirýärler. Bank işgärleriniň arasynda beýkanun kartamallary bilen ilteşikli saklanan adamlar bar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Agzalýan banklardaky biri-birinden habarsyz iki çeşmesine salgylanyp 21 aprelde habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä beýkanun amallarda aýyplanýan bank işgärleri Türkmenistanyň banklarynyň berilen halkara bank kartlarynyň eýelerinden para alyp olaryň daşary ýurtlarda pul nagdlaşdyrmagy degişli çäklendirmelerden sowulup geçmeklerine ýardam beripdirler. Bank kartlarynyň üstü bilen daşary ýurtlarda pul nagdlaşdyrmagy degişli limiti para bilen artdyryp ýa-da asla aýryp bolýar. Bu schema soňky bir näçe aý bäri işleýärdi. Ömürnün peýdalanyp başlapdylar diýip habarçymyz aýtdy. Üstesine de fetiklenen bank kartlaryny para bilen açyp kart eýeleri daşary ýurtlarda olardan pul nagdlaşdyryp biler ýaly edipdirler diýip habarçy aýtdy. Azatlygyň habarçysy beýkanun bank amallary bilen baglylykda saklanan bank işgärleriniň para bilen adamlaryň kartlaryna limiti çäksiz görnüşini aýyrmaga kömek berenliklerini habar berdi. Hiniz möhleti dolmadyk käbir bank kartlary ýatyrylyp olaryň ornuny täze kart açmak meýilleşdirilipdir. Diýmek para bilen şol doňdurulan kartlaryň diňe bir petigini açmak däleýsem, olardan çäksiz pul nagdlaşdyrmak mümkinçiligi döredildi diýip habarçymyz aýtdy. Gurrun elbetde daşary ýurtlarda pul nagdlaşdyrmak nagd däl hasaplaşyk bilen tölemek barada barýar diýip ol maglumatynyň üstüne ýetirdi. Bir-birinden garaşsyz iki bank resmisiniň Azatlyk radiosynyň habarçysyna tasdiklamagyna görä, kanun goraýjy edaralar tarapyndan saklanan bank işgärleri banklara getirilip olardan ýol beren beýkanun bank amallaryny görkezmek talap edilýär. Saklananlar var ýöne olaryň tutluk edilip edilmäändigini onamly aýdyp bilmeýärini bank resmileri geldenlik şertini Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdiler. Habarçy şeýle barlyklaryň halkara bank kartlaryny çykarýan ähli banklarda alınıp barlýanyny, ýöne senagat bankyny we döwlet daşary ykdysady iş bankyny bu barlyklaryň güýçlenýändigini aýtdy. Türkmenistanda 2016-njy ýylda valyutanyň erkin sowdasynyň çäklendirilmeginiň fonuny Visa we Mastercard bank kartlary raýatlar üçin türkmen manadan resmi kurs boýunça daşary ýurt valyutasyna öwürmäge çäkli mümkinçilik töretdi.